Ey hacı dädeli. Ey yaş oğlanlar. Ey jawon oğlanlar. Ey 25, 20, 30, 40, 50 yaşında olan adamlar. Oğlanın şoğumuzu terbiyet beremiz dedi. Şuurunu terbiyete salmalı yankı vurun. Hakkının çattığından, ulaştığından, hakkının çattığından, ulaştığından düşündürmeliler şuurun. Yani bir neçe şehirlerin içinde amana ene ata şey etmesin ki oğulgıydı düşündüren zadı şu oluptur. Näme oluptur? Fakat özüne yetişmeli oluptur. O özüne yetişmeli yani näme? Fakat şikpuş olmalılar. Bir kıyız te 30 yaşıçılı en atasının öwründen zadı fakat papaca gezmek boluptur. Kıyamet gün görürsünüz. Şayet menden bir mahal bir toğır adam kıyın görsün ya ağır görsün. Kıyamet gün görürsünüz. En atan olukon eden hıyanatı daş oğulgıydına. O lokon edin hıyanatı o şu enata kıyamet oğluyundan kaçışını görün. Allah ediyamın Kur'an-ı Kerim'de. Näme deyip şu 20 yaşayança oğuluyunu öwreden zadı fakat arasta giymeli, ovadan giymeli, halkın gözünü ovadan görmeli. Falanın gıydı ovadan cey maşkeye, falanın oğlup papaca gediye, saçtayı, evin maşıyı, hoş tip olmalı, şik puş olmalı, fakat şoň menen ulolduktur da. Oğlum şoň men ulolanna 30 yaş ya öýlenenden sonra ya gelin bolandan sonra ne zindigiň uğrunmeliye, ne sabr bilye, ne mehabbet bilye, ne ihtiram bilye, ne rehm bilye, ne halkı bilye, ne milleti bilye, ne garip bilye, ne yetim bilye. Ey men ärimdir o, eş men zenanamdır o, eş men oğlanşoğumdur o. Hiç bernamadan tut pakta. Aslen bernaması yoktu. Birce bernaması var. Papaca maşkeymeli, arastaca gezmeli hamana. Özüne yetişmek şoň menen tabir bolupdyr o, şoň menen terbiyet tapdyr o, şoň menen ulandyr da pakir çık. Başa hiç de terbiyetini goýulmandyr da. Fakat papaca gezmeli. Ohan şoň menen ulalan geliller ya qyýdylar var da erkekden anne bar az diýil ya ýogy meňdeş diýil elbetde kännema. Ýöne şoň menen ulalan zenanalar näme bolýar? Şu terbiyet bilen ulalan geliller zenanalar qyýdylar. 40 ýaşa var ya da oğlun şokly zenana bolup dura. Häzirde bir ayatda toýda oturanna şu falanyň giyen egin maşy ona gelişmeye, falanyň giyen egin maşy beter maskhara, falanyň egin maşy ona gelişýe ömrüni şeýtip geçirip ötýär. Oğlan şoklu bolupdyr, şat akçykly bolan bolsunda. Häzirde biçare şo bername bilen bar ya. Hamana arkadaky olukon taplo benerdaşy, aman owadalla. Şonman jaýy işi owadan bolmaly, görnýärleň ýüzüni açmaly, hawasyny açmaly. Bir gül var. Gül, bir guldan iş owadallyk, bir qurjak bada iş owadallyk. Ey cemaat, meger insan tekkare fakat bir cedat elinden gelýär, o da fakat owadallyk mı? Yani insan şeyle bir erzeştat mı? Hani insanın sabri, hani insanın feriştegûneligi, hani hizmeti, hani ýaxşylygy, hani rahmi, hani ihtirami, hani mehabbeti, hani can feda bolmagy, hani halka ýaxşylygyny ýetirmeligi, hani ýüregi ağırıp durana Allah kuwat bermegi, hani Allah'ın huzuruna durup ferişte sefet bolup Allah'ını zikretmegi, hani dünýäsini we kabryny nurani etmegi, hani bir towar pirler zikre oturanna bigat Allah'ın huzuruna girýänmişdikle, feriştelerin tesbihini eşitýänmişdikle. Oturan ýerlerini zikre girýänmişdikle, ruhları asmana gaşyn gitýänmişdik, feriştelerin tesbihini eşitýänmişdikler da. O ýagdaýla näme qalmaly? Bir cedat ba şähere çykanna ya millete gidenne ya toýa gidenne ya aýada gidenne şik puş bolmaly, hoş tip bolmaly, gitmeli gelmeli. Fakat şunusyny ömür geçirmäge beýle bir erzişlat adam. Hani insanın gadasati, hani insanın teberrikligi, hani insanın keramati, hani kursoğunu geçirmeli nurla, hani Allah bilen arasındaki irtibatla. Hani inata näme diýip aýtmady bu zatlar. Yo öwreden zat ýok onu. Fakat hoş tip şikpuş git gel palanyň gelini, palanyň ogly, palanyň qyýdy, owadan jegin maşgaýa arastaja papaja şeýtip ömrüni geçirýär. Bir
ters yorayan adam aydara ahun şik puş olmalı diýip diýip aklyňa dönen meger şo gurrun aýdylýam gurrun insan fakat tek kare iki kare bir kare der ki fakat şo owodullygynyň üstünde gurrun etsin aýdýan ki şoň menen terbiýet tafan ulukon zenanyly we utanana häzirde oňmyň gözi halkyň egin maşynynda da oň egin maş gelişikli oň egin maş gelişikli oň egin maş gelişikli oň maş gelişikli şoň menen geçirip barýar Hudaýa näme jogap bermeli? İşte kabrine näme diýjek kam? Ya ölmer mi qadiyam? Qara ýere girmer mi qadiyam? Bular bir ak nasihat dälmay, bular bir insanyň ýeke billep ýazyk goýmaly dämay. Qanyň içine geçirmeli gurrunlar dälmay bular. Ýeke hemmämiziň başynda bir insan saz gurrunlar ahim bular. Haklyňda bir nur hili. Zindiginde bir ruh hili, adamın kuwatı bir gurrunle, adamın enerjisi, adamın ışqı, adamın bir insaniyet bolup yaşamağı, adamın bir başlan şeytan sıfattan ayrılıp, Müslüman sıfat, ferişte sıfat bolup yaşaman gurrunları bile. Dirman gurrunlar, hayf ki bir neçe adamları häzire nesip edenek, nesip etmänini ömrü geçip barýa belkim bir ýanky adam ýany o benine gelip bidirek gurrunlar Resulullahyň aýdandan soňramda ýene bir wagt nesip edipdir peýgamberiň huzurunda durup musulman bolupdyr belkim ol adamlary da qalb Allahyň eline tawfik Allahyň eline hemmämiz Hudaý iman awreýden aýyrmasyn belkim şol adamlaryň dur kulagyna barp bir ýüregine girip kän ilgünimiziň içinde bir iman bereketi ýürüýärse inşallah Allah Taala dünya ve ahiretiniz abad etsin. Hudaý janyňyza malyňyza bereket bersin. Allah ak zindigiň düşünüp iman baýlygyny ýaşamak hemmäňde nesip etsin. Yaşayışınız nurdan dolu bolsun. Allah dawalary, narahatçylyklary, müşkilleri yeňil etsin, aňsat etsin. Aziz watanymyzda aman emniyetlik, mehabbet, ittihat ýörüýsin. Ak iman, ak aqidamyz ýörep dursun inşallah. Bir alham üç kul huvallah okuyaylin, ötüllün ruhunu bahşedeylin inşallah. Bir ahir zaman moluptur, ölümde beterken moluptur. Biduni sebep ve sebepli. Hem sebep bilen hem sebepsiz. Nahat ölümken moluptur. Allah hiç gaýsyňyz iman baýlygyndan aýyrmasın. İnşallah